Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijileri. Şu 2017-nji ýylyň 17-nji apreli hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men gözel Hudaýberdi watan şedýärin. Türkiýanyň saýlaw edarasynyň ýol başçysy Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň häkimetini güýçlendirmek boýunça 16 aprelde geçirilen referendumuň netijeleriniň güýje girenligini aýtdy. Sadi Guweniň 17 apreldeden bu çykyşy esas opozisiýon toporyň, ýani Respublikan Halk Partiýasynyň ses berişlikde goýberilen biýdüzgünçilikler şol sanda saýlaw bülletenleriniň ulanylanlygy barada aýdanlarynyň ýa-ni gawat geldi. Türkiýanyň Merkezi Saýlaw Komitetining 16 aprelde elan etmegine görä konstitusiýa 18 sany goşmaça girizmek we Erdoğan'a 2029-njy ýyly çenli häkimet başynda galmagyna ruhsat berýän gapma garşylykly referendumda ses berijileriň 51,3% howa diýip ses beripdir. Referendumuň netijeleri Türkiýede dawaralaryň hem protestleriň geçirilmegine getirdi. Respublikan Halk Partiýasy sesleriň 60%-ni gaýtadan sanamagy talep etdi. Şeýle-de sanalan sesleriň 37%-na şüphe bildirýänligini aýtdy. Saýlaw resmiýeti Güwen möhür basylmadyk bülletenleriň ýokary saýlaw geňişi tarapyndan çykarylandygyny hem sanalandygyny aýtdy. Şol wagtda Premier Ministriň orunbasary Mehmet Simsek ses berişliginiň netijesinde wagtyndan irki saýlawlaryň geçirilmejegini aýtdy. Erdoğanyň wagtyndan irki saýlawlary geçirmegi talep edip öz ygtyýarlyklaryny destin artdyrmak işine girişçegi barada käbir çaklamalar peýda bolupdy. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Demirgazyk Koreýany Donald Trump'yň ketgitliligini sinamazlyga çağırdy we Pxenýanyň ýadro ýaragyna degişli programmasyny çäklendirmek boýunça ähli mümkinçilikleriň el ýüzündedigini aýtdy. Pence 27 aprelde Seulda geçirilen metbuat konferensiýasynda eden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň ýakynda Siriýada hem Awganistanda amala asyran harby hereketleri täze prezidentimiziň güýjüni hem kesgitliligini görkezdi diýdi. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri şu aýda Siriýanyň howa bazasyna 59 sany Tomahawk raketasyny atdy. 13 aprelde Birleşen Ştatlaryň harbiýleri Awganistanda Islam döwleti atly toporyň gizlenýän ýerlerine söwüşlerde ulanylan iň uly ýadro bolmadyk bombasyny atdy. Pence Koreýanyň berk puhtulandyrylan ýaraksy zonasynda eden bu çykyşynda Demirgazyk Koreýa babatyndaky strategik çydamlylyk döwrüniň gutaranlygyny aýtdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu ses täzelikleri dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi McMaster Owan liderleri bilen Kabulda geçiren gepleşikleriniň ertesi Pakistana bardy. McMaster'iň 17 aprelde Islamabad eden sapary Donald Trump'yň 20 ýanwarda döwlet başyna geçeli bäri Birleşen Ştatlaryň täze administrasiýasynyň resmiýetiniň Pakistana eden ilkinji viziti boldy. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisiniň Pakistanyň syýasy we harby ýol başçylary bilen gepleşiklerinde Awganistandaky uruşy hem Pakistanyň Owan söwüşüji toporlaryna berýänligi guman edilýän goldaw barada maslahat etmegine garaşylýar. Kabul eden saparyň dowamında McMaster Islamabady Talibany hem onuň Awganistandaky uzak wagtlyk uruşy müdimleşdirmek niýetini goldamazlyga çağırypdy. Pakistan söwüşüji topora goldaw bermeýänligini aýdýar we Awganistany söwüşijileriň öz territoriýasyndan Pakistana geçip hüjümleri amala aşyrmagyna ýol bermek taýyplanýar. Iranyň prezidenti Hasan Rouhani soňky 4 ýylyň dowamında suwasty gaz ýatagynda önümçiligiň 2 hisse artanlygyny aýtdy. Indi gaýdy boljak prezidentlik saýlawlarynda ikinji möhlete dalaş etmäge taýýarlanýan Rouhani gün orta pars ýatagynda günde öndürilýän gazyň möçberiniň 540 million kubometr ýetenligini ma'lum edip, bu görkezijiniň özüniň häkimet başyna geçen döwründe 2013-nji ýylda 240 million kubometr barabar bolanlygyny belledi. Ol gaz önümçiliginiň artmagynyň garşylyk görkezýän ykdysadyýetin üstünligini beýan edýänligini aýtdy. Ýurduň başlyjy Ayatollah Ali Khamenei ýurduň öz-özüni üpçün etmäge hem howplara garşy durmagy ukyply bolmagynyň zerurlygyny nyktapdy. Iranyň Nebit ministri Bijan Zangani soňky 10 ýylyň dowamında suwasty gaz ýatagynyň önümçiligine $20 milliard möçberinde pul ýatyrlandygyny ma'lum etdi. Iran bu gaz ýatagyny Katar bilen paýlaşýar. Katar günde 590 milliondan gowrak kubometr gazy öndürýär we önümçiligini 2020-nji ýyla çenli ýene 10% artdyrmagy planlaşdyrýar. Noýabr aýynda Total kompaniýasy gaz ýatagyny özleşdirmek boýunça Tehran bilen bahasy $4,8 milliard deslapky ulalaşyk baglaşdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Türkiýanyň saýlaw organlarynyň başlygy 16 aprelde geçen referendumuň prezident Recep Tayyip Erdoğan'a täze ygtyýarlyklar berýän netijeleri kanuny diýer. Sadi Güven bu beýanaty Opozisiýon Respublikan Halk Partiýasy büýdüzgünçilikleriň bolandygyny, şol sanyna ses berişlikde möhürsiz saýlaw bületenleriniň ulanlandygyny aýdanyndan soňra etdi. Türkiýanyň Merkezi Saýlaw Komiteti 16 aprelde giýjara hawa diýilip berilen sesleriň 51,13% bilen utuji bolandygyny eglan etdi. Jedelli referendum Erdoğan'a 2029-njy ýyla çelli häkimiýet başynda kalmaga mümkinçilik berýän 18 sany konstitusiýon düzedişleri öz içine alýar. Netijeler tutuş Türkiýede hem davara hem de protestler bilen garşylandy. Respublikan Halk Partiýasy saýlaw bületenleriniň 60%-nyň täzeden sanalmagyny talep edýär. Bu aralykda Premier Ministeriň ornmasary Mehmet Şimşek netijelerden soňra wagtyndan öň täze saýlaw geçirilmejekdigini aýtdy. Onun odol Erdoğan öz täze ygtyýarlyklarynyň peýdalanmak üçin wagtyndan öň saýlaw geçirilmegine çagyrar diýip 16 aprelde Prezident Erdoğan açyk ýeňişi eglan edip referendumdan soňraky döwür üçin ýurdun strategiýasyny kesgitlemäge başlady. Ol ilkinji wezife ölüm jazasyny täzeden giýizmek meselesini ele almak bolar diýdi. Bu hem ýurdun Ýewropa bileşigine goşulmak baradäki islegini bökdejek zat. Türkiýe ölüm jazasyny Ýewropa bileşigine agdalyk üçin beren haýyşnamasynyň şägirine 2004-nji ýylda ýatyrypdy. Ünmatar ýurtlary referendum prezidente aşa köp ygtyýarlyk berer diýip alada bildiripdiler. Erdoğan'ın tarapdarlary Türkiýede durnuklygy ornatmak üçin düzedişler gerek diýerler. Olar bu barada ýurdun günnägornaky Kürt betneçiligine we goňşy Siriýada barýan grajdanlyk uruşa derarly gelip ýurda goýulýan bosgunlara salgynanýarlar. Respublikan Halk Partiýasy berilen sesleriň sanalmagy baradaky düzgüne soňky salymda giýirdilen üýtgetmeler berk beýasajykly referendumda aldyga ýol açdy diýip saýlaw häkimiýetlerini tanqidleýärler. Bu partiýanyň başlygy Kemal Kılıçdaroğlu öz partiýasynyň hawa sesini kabul etmejekdigini aýdyp, bu referendum başga bir hakykaty aýdyn etdi. Adamlaryň ağzyndan 50%-i ýok diýip ses berdi diýdi. Ýewropa Komissiýasy netijeleri bellige alandygyny we aýdylýan büýdüzgünçilikler hakda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň şeýle malkara synçy missiýasynyň maglumatlaryna garaşýandygyny bildirdi. Komissiýa konstitusiýon düzedişleriň ýerine ýetirilmegine, Türkiýanyň Ýewropa bileşigine dalaşgar we Ýewropa Geňeşine agda ýurt çägine garaljakdygyny aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedow çilimkeşlige garşy göreş boýunça ýürüýti taslama kabul etdi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyna bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň temmäke garşy göreş boýunça çarşywaly konwensiýasyny durmuşa geçirmegiň 2017-2011-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyny taýýarlamak hakdaky karary gol çekdi. Döwlet ýetirligindäki media serişdesi Türkmen lideriniň bu karary anyny gün geçirilen ministrler kabinetiniň ýygynyna gol goýulynyny aýdyp, häzir Türkmenistanyň temmäke garşy görüşde öňdäki orunlary eýelep, beýleki ýurtlary görülli bolýanyny habar berýär. Neşiriň maglumatyna görä, ziýanly endikleri ýok etmek we Türkmenistany 2025-nji ýyla çenli temmäkiden azat ýurda öwürmek maksady bilen
Bütün dünya Saglyk Goruş Guramasynyň temmäke garşy görüş boýunça çarşuwaly konwensiýasyny Türkmenistanyny durmuşa geçirmegiň ýakyn 5 ýyl üçin milli maksatnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Emma habarda bu taslamanyň çägini çilimkeşleriň we çilimiň garşysyna inni nähili çäreleriň görüljekdigi anyklaşdyrylmaýar. Türkmenistanyň soňky döwürde yaramaz endiklere garşy görüş tagallatynyň çägini temmäki önümleriniň sewdasy dollugyny, döwlet monopoliýasyny geçirildi we çilimiň sewdasyna ençeme tapgyr çäklendirmeler girdildi. 2016-njy ýylyň 18-nji martyny prezident Berdimuhammedow ýürüte karary gol çekip, ýurda temmäki önümlerini getirmegiň we satmagyň ähli ygtyarlygyny Türkmenistanyň we daşary aragatnaşyklar ministrligine berdi. Şondan soň çilim resmi taýdan diňe döwlet dukanlaryna satylyp başlandy. Emma çilimiň döwlet dukanlaryna da aýda 1 ýa-da 2 gezek, käwagtlar bolsa bir näçe aýda 1 gezek satylmagy ýurtda çilim gytçylygyny we dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatyny emele getirdi. Şu ýylyň 12 fevralyna geçirilen prezident saýlawlarynyň 10 gün çemesi ozal çilimiň döwlet dukanlaryna satyw hem doly ýatyryldy. Şol bir wagtyň özünde hususy eýetçilikdäki dukanlarda bolsa, gadagançylyga garamazdan çilimiň satywy aç-açan diýen ýaly dowam edýär we onuň bahasy gün-günden gymmatlaýar. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň käbirleri döwletiň gollawyny ýurtda dören çilim gytçylygyndan uly gazanç edýän adamlaryň hem bardygyny öňe sürýärler. Mundan başga, yerli synçylaryň we çilimkeşleriň ençemesi ýurtda yaramaz endiklere garşy görüş tagallasynyň çägini temmäki önümleriniň sewdasyny çäklendirmek boýunça dürli tagallarlaryň alınıp barylýanlygyny, emma adamlaryň çilimi taşlamagyna ýardym bermek üçin ýürüte maslahat beriji merkezleriň açylmaýanlygyny ýa-da olaryň çilimden saplanmagyna kömek etjek ýürüte derman serişdeleriniň ýurtda tapdyrmaýanlygyny belleýärler. Gal verse de olar ýurtda çilimkeşleriň sanynyň azalmaýanlygyny, munyň deregine pesgilli temmäki önümlerini ulanýan ýa-da nasa geçýän adamlaryň sanynyň artýanlygyny nygtaýarlar. 2013-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy Margaret Chan Türkmenistanyň iň az çilim çekýän ýurtdugyny aýdypdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Adatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylowa. Türkmenistanda ulaglaryň petekleriniň bahalarynyň galýandygy barada maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. 14 aprelde geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanda uçarlaryň we ýolagçy otlarynyň petekleriniň ýokarlandyrylmagy barada aýdylyk geçildi. Bu kararyň kabul edilmegini döwlet ýolbaşçysy hem goldap, her ýylda aýlyk we pensiýa haklarynyň kömek pullarynyň 10 göterim galdyrylmagy, ulaglaryň petekleriniň galdyrylmagyny ýapýandygyny nygtady. Yol petekleriň bahalaryny ýokarlandyrmak barada aýdylan bolsa, siziň bilşiňiz ýaly ýurdumyzda zähmet haklary, pensiýada we hem kömek pullaryny her ýyl 10 göterim meşgörde biz artdyrýar. Bu bolsa ilatymyzyň uçurlaryň we otlaryň hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin edýän çykdaýjylarynyň epeti hem köp bolup durýar. Hem de ilatymyzyň şol çykdaýjylaryň belli derejede hem öwredini dolýar. Emma aşgabatly ýaşaýjy 45 ýaşly telekeçi ownuk sewda bilen meşgul bolýan aýnanyň aýtmany görä, ulaglaryň ýol narhlarynyň galdyrylmagy ilatyň güngöranyna juda ýaramaz täsir edýär. Ýol petekleriniň bahalary demir ýol ulaglarynda we içerki howa gatnawlarynda o diýen görünmese-de, daşary ýurtlara gatnaýan uçarlarda bu gymmatlaşyk has ýeti doýulýar. Şol bir wagtda daşary ýurda gatnaýan uçarlaryň petekleriniň bahasynyň ilata düşündirilmezden has odalrakdan bäri ýokarlanyp gelendigini hem aýny sözüne goşýar. Mundan 10 aý ozal Istanbula uçýan uçarlaryň ýol narhy 200 üçün 1040 manat bolan bolsa, şu ýylyň mart aýynyň başynda ol 1310 manat bolupdyr. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde petekleriň bahalaryny ýokarlandyrmak barada aýdylandan soň bolsa,
ol pete üçin 1670 manat tölendigini aýdýar. İçerki howa gatnawlarynda bolsa bu uçurlaryň bahalarynyň 5 manat galdyrlandygyny, Aşgabat mara aralygyna şuun kun uçur petegini 100 üçün 65 manata, Aşgabat Türkmenabad aralygyna 76 manata, Aşgabat Türkmenbaşy aralygyna 82 manata satyn alyp bolýandygyny Türkmen howa ýollarynyň Aşgabatda agentliginiň soraw jogap bölüminden esitde bolýar. Demiryol petekleriň narhlarynyň bolsa 2 manat galdyrlandygyny, Aşgabat mari Aşgabat Türkmenbaşy aralygyna çyle ýolagçy otlarynyň köpe wagonynyň peteginiň narhy 18 manatdan 20 manata, Palaskart wagonynyň peteginiň narhy 10 manatdan 12 manata çyle galdyrlandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Daşary ýurtlara uçýan uçurlaryň petekleriniň ýokarlanmagy ownuq töwda bilen meşgul bolýan aýnanyň aýtmagyna görä bazarlarda haritlaryň narhlarynyň ýokarlanmagyny getirýär. Bir ýandan dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy, bir ýandan petekleriň ýokarlanmagy telekeçileriň töwdasyny kynlaşdyrýar. Biz öz getirýän haritlarynyň narhyny galdyrmasak ýana galmaly bolýar. Bazarlarda narhlaryň ýokarlanmagy bolsa, ilatyň gündelik durmuşyna juda ýaramaz täsir ýetirýär. Telekeçileriň hem töwdasy durmasa da durandan enaýdäl. Töwda juda haýal barýar. Sebäbi ýönekäy alyjyda pul ýok. Her kim zeruriýetinde ordan edinýär. Telekeçiler hem olaydan olaya töwdasy bedelip öz çykdyjysyny zordan ýapýarlar. Käten ýere ýörýänmiz hem bilmän diýan çeken halatlanmadan kän bolýar diýip aýna aýdýar. Döwlet ýolbaşçylarynyň ýylda 10 öterim galdyrýan aýlyk haklarynyň agyz dolduryp aýdarýaly ilata täsiriniň ýokdugyny, ilatyň gün-güzaranyň gününden kynlaşýandygyny görmezlige salmagynyň barp ýatan göz oýakçylykdygyny ýaşaýjylar ýatyarlar. Şol bir wagtda Türkmen howa ýollarynyň Aşgabatda agentliginde bilet satyn alýan ýolagçylaryň juda azalandygyny hem görse bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň Newitgaz pudonda ençeme ýyllap nowaty duran işärlere jaý berilmeýär diýip bu pudon käbir işärleri habar berýärler. Türkmengaz döwlet konserniniň owa hyzmat tokoy birleşiginiň käbir işärleri Azatlyk radiosyna beren maglumatlarynda bu birleşikde 10 ýyl çemeti wagt bäri nowaty duran işçilere jaý berilmeýändigine, emma käbir ýokary wezipeli adamlaryň galplyk bilen sanynyň başyna geçip jaý alýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Newitgaz pudowynyň edarasyna bagwan bolup işleýän adamlar inni 10 ýyl çemeti nowaty duranym bolsalar, olara jaý berilenok. Näme üçin? Pudokdaky kontor işgärleri jaý nowatyny izde duran ýokary wezipelerde işleýänleriň resminamalaryny galplaşdyrylan görnüşde öňe geçirip, jaýlary şol adamlara berýärler. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny soran agzalýan edaranyň tokoy birleşiginiň bir işäri aýdýar. Onuň sözlerine görä garamayaklaryň jaý nowaty ýeten bolsa, olara pensiýa ýaşyna ýetdiňi diýip 6 aýlyk şertnama zorluk bilen gol çekdirýärler. Azatlyk radiosu gurrun gidýän işärleriň jaý alyp bilmezligi we onuň sebäpleri dogrusynda Türkmengaz we Türkmen Newitgaz guruluşyk döwlet konserni bilen habarlaşanda nähildir bir kommentari almak başartmady. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda we welaýetlerde ilat üçin ýaşaýyş jaý toplumlarynyň ençemesiniň gurulýandygyny we ýüzlerçe maşgalanyň täze jaý bilen üpçün edilýändigini resmi media serişdeleri habar berýärler. Emma şol jaýlar alýan adamlaryň aýlyk gazançlary, jaýlaryň bahasy we onu üzmek şertleri ýa-da paýtagtdaky awadanlaşdyrmalar zerarly jaýsyz galan adamlaryň sany, olaryň näçesiniň jaý zerurlygynyň kanaatlandyryldygy barada anyk maglumatlar berilmeýär.
Aşgabatyň özüne ýa-da onuň töwereginde ol ýa-da beýleki döwlet idarasynyň buýrmasy esasynda gurulýan täze jaýlaryň 90 000 Amerikan dollarynyň başlaýan bahalarynyň 340 000 Amerikan dollaryna çenli baryp ýetýändigini Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri habar berýärler. Aýdylmagyna görä bu jaýlar ministrlikleriň jaý nowatyna duran we 5 ýyl işlän işärlerini 50% ýeňillik bilen satylýar. Jaýyň galan bahasyny jaý alanyň işleýän idarasy töleýär. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtda täze ýaşaýyş jaýlary gurulsa-da, olaryň köpüsiniň boş durandygyny, munyň sebäplerini bolsa, jaýlaryň bahasynyň aýlyga ýaşaýan adamlaryň satyn alaryndan aşa gymmatlyk we olardan ýeňilleşdirilen kredit esasynda döwlet wezipelerinde işleýän diňe saýlama adamlaryň satyn alyp bilýändi bilen düşündirýärler. Şol bir wagtyň özünde jaý ýykylan ýa-da jaýsyzlykdan kösenýän käbir türkmensanlaryň jaý almak üçin ençeme ýyllap nowata durandygyna garamazdan jaýada mellek ýerini alyp bilmän kiçik göwrümli kwartiralarda ençeme adam ýa-da maşgala bolup ýaşamaga mejbur bolýandygy habar berilýär. Mundan başga ýaş çatynjalara wada berilen we 90 000 dollardan 140 000 dollara çenli bahalanýan jaýlara nowata duran müňlerçe ýaş maşgalanyň köpüsiniň 4-5 ýyl bäri wada berilen jaýlary alyp bilmeýändigi hem aýdylýar. Türkmenistan'da şöyle yine 3 milyon ağacın ekilecektiği aýdyldy. Ozal köy ekilen ağaçlara näme boldy? Edil şu gün Aşgabatda kıyagda gurun berseňiz. Ekilli diýilýän ağaçlar ýylyň ýerine dolu kökürüp bilen ok şolaryň bolmanyna den ýarfy gurýar. Şäher içinde de şeýle bir vilayet bilen paýtaht birikdirýän ýollaryň arasynda da şeýle. Indi Aşgabat şäherinde de ýarby juda goýgoýny. Şäheriň andalyk bilen kumir köçesi 3 ýyl töwere wagtlap abatlaýyş işler getirilýär diýilip ýapyp durdy. Şo köçede ordan oňdan köçedildi. Elbetde ýaşaýjylar üçin görediň bir topar kynçylyk bar. Ýöne aslynda köçäň oňdan köçe. Ýöne şu oňdan köçäň ornuna da gurap oturan agaçlar täze geýmeselden köne ýamaýaly bolup görünýär. Anyk bölegini aýtmaly bolsa onu anladyp köçesiniň kemine köçesi bilen satyrygyndan andalyp köçesiniň Garry Kulys köçesi bilen satyrygynyň uýurlugy aralygy ortaça 2,5 kilometr. Geçen ýylyň güýdüne geçirilen ýogorda şu köçäniň de iki tarapyna da bağa oturtmak, agaç naharlaryny oturtmak köpçülik bilen amal edildi. Bu ýerde orta tarap bilen 1500-den 2000 düýbeçerli agaç nahar oturdurly. Ýöne şol agaç naharlary bolup bilse 500 senesi göwürdi, galan 1500 senesi häzir gurap türünü döküp şoň gurarlygy şu ýylyň 18 martynda agaç naharlaryny oturtmak boýunça ýurt boýunça geçirilen ýogorda da göze dürtülip durdy. Ýöne haýp şol guran agaçlar sarsyrylmady. Edil şuň ýaly şäheriň mir mikroýollarynyň ortasynda ýerleşýän Nehiminiň adyndaky ýaşaýjak da bolup geçdi. Orta tarap bilen 150 düýçe agaç ekildi. Şoňda bolmanyna 20% gurap otdy. Ynqynanlyk ýerim Nehim ýaşaýjak bir Olimpiya şäherçet diýilýän bilen goňşy aralyklary bolup bilse 30 metr çemetýär. Amanbradagy Nesimi seýilgäsinde öňden bäri göwürip duran agaçlaryň ençemesi bardy. Şolara näme boldy? Nesimi seýilgäsindäki agaçlaryň bolmanyny 85-90%-ni awatlaş işleri getirýär diýilen bahana duranyp çap aýrdylar. Indi häzir göwüliýär şol agaçlary şeýdip çapmak zerurlugy ýok. Entebi seýilýär beton ýodalar düşürmek ýene gaýry diýmesen öňkü duran baglam oturan ýerine hiç zat edilen ok. Şol 1991-92 ýyllarda ekilen maglary ara çäriýe gatyr wagt salmyna çapyp aýrdylar. Ýöne şu agaç çapyşlyk Aşgabatda ýoňa moda urlendy sebäbi soňky 2-3 ýylyň dowamyny şäheriň mikroýollaryna ýagşyrylyp salynan jaýlary bir kanunly elan etdiler. Ýöne bolmasa jaýlanda köpüň dürli döwlet idaralarynyň ruhsat haty bilen salynan jaýlar. Ine şol ýagşyrylyp salynan jaýlary ýykyllaryna da şoňa hiç ýyl bolmasa da hellewlap ösüp oturan agaçlaryň da adymdan 4000-5000 düýbi çapylyp aýryldy.
şol öňkü agaçlaryň ýerine welin agaçlar oturdurlanok, ýaşaýjylar gelip şu dözmezçilik edip özleri agaçna halyna oturtsak bolsa-da etraf häkimliginiň işgärleri ýa-da bolmasa öý probleminiň işgärleri derejesinde olara şolada ruhsat berilmeýe aýdýarlar. Bizim ekmel öz agacymyz bar diýerler. Şäherde soňky 3 ýylyň dowamyna bolmanlar 5.000 6.000 diýip agaç çapyly aýryldy. Ozalkylarda bolýar, şu ýylam ýene 3 million agaçyň ekiljekdigi eglan edilipdi. Endi şol agaçlar ekildimi? Ol agaçlary ekmegiň soňky möhleti 18-nji martda getirilen ähli halk ýogorguny diýen şol agaçlaryň ekileligi hakynda metbuatda habar berişleri işlerinde mahabat edildi, surat üstüne surat berildi, gazetlerde, televizyonda video şekiller verildi. 18 Mart'tan bir ayçı mefuat geçip baraya şu an şehir içinde de ýa-da bolmasa paýtaht bilen vilayetler biriktirýän ulu atwat ýollaryň gyrasynda da şol agaçlaryň eýýän saralyp pürünü dökburarlygyny görse bolýar. Pürünü diýerligim sebäbi bizde yaprakly ağaçlar az ekilýärdi, sasna ýaly pürlü ağaçlar köp ekilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde men Şaýmerdan Ulum Rady Kabuldan. Awganistanda göknar önüminiň ýene artandygyny resmiler boýnalýar. Demirgazyk Awganistanda da şul göknar köpeklipdir. Demirgazyk Awganistanyň Balyk welaýaty öň göknar önümini nola indiren welaýat eglan edilipdi. Bu ýyl emma welaýatyň etraplarynyň köpsinde göknar ekilipdir. Etraplarda halkyň öz ýerinde göknar öndürenini yerli resmiler tasdiklýar. Balyk welaýatynyň 8 etrapynda türkmenler hem gowçun bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynda hem neşe maddasy öndürilipdir. Yarım hektar yerine göknar ekendigini Ýazmyrat beg gurrunmerdi. Oglallara yerimizde göknar öndürmäň diýdim. Ýöne diýenmi tutmadylar diýip Ýazmyrat beg aýtdy. Bila ýalan sözlemäli bir yarım jyryp bere oglanlar ekipdir. Öňüm göknar öndürýärdiňizmi? Ömri ekilinem göremiz ýok, ekemizem ýok. Bilnäm için ekdiňiz göknary. Bil bolsa oglanlary ekmeşini biller öňünden ahire peder miras ekemiz ýok diýsek bular bolsa aýdanmaz etmän ekipdir. Soň biz aýdan gepimiz boldy geldi al ýyl paxta tiýar hanja bar onda bolsa mähnet köpüräk edip ekseňiz ek goýaň diýip ijada berdik. Neşe köp ekilse ardan bolmany sebäp boljanyň biller alyp görmesek, satyp görmesek göknar önümni halal önüm hasaplap öndürdiňizmi? Yo muny biller bolsa aýdanmaz bolmady, halalam diýip aýdybiljekde, haramam diýip aýdybiljekde, gara ýerden gögörýär bol diýip oglanlar kejeşip şöýdip ek goýupdyr. Başga adamlarym şul göknar ekdimi? Başga ýerlerden gözümiz görenden bar öde ýek-ýarym ekilipdir-de, lekin onuň kimligini ýadymyzda ýok. Obadan neşekeşligi uçuranlarym barmy? Obalamazda neşekeş bar, olan bolsa peder miras, any çekişdirmem. Oňa dowşan ýerde bolsa nesiýat edýär, bötme, ataň näme halda ötüp gitdi, dünýäden babaň näme halda ötüp gitdi. Indi ahirinde senem şötjekmi, gadananyň berdenini ýetirin ýok, edibilsen goý diýip aýtýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.